Başarsaňa öýlenmäge howlukma. Soň ýürege awarsaňa gowluklan. Öýlenseňem toýa meňde toýuňy. Sebäp şol gün başlar durmuş oýny. Bolmada bir osat öýden ätleme. Toýuň bolar iň ajaýyp ýatlama. Ýatlamany süýjetjekmi gardaşym? Arzuw ýoly. Bu wagtda ýollaşyň toý etjege. Hyzmat eder jadyly, gyşda ýyly, tomuzsa buz şadyry. Ýokary bar, toýuň şowkun depgini, bal öndürer, aşbelleriň kepgiri. Laqatyrdyr afsantlan gulagy. Gelay dip, toşardasaň bolany. Näçe ýay, hiç kim diýmez felaket. Hyzmatçylar, durşy bilen mulakat toýşulukdyr. Köp düşde bratka. Uklap galsaň, öýüň bolar palatka. Meni alyň, kellesin deşer ýaksy. Dodoňa ýelmeşip, galar manty. Belki de ol aşpelleriň üýüdür. Mantylary невозможно tüýjüdür. Toýdan soňam bir mesele ullur, süýjü geçen toýuň azy pullur. Mandras tutdurar. Yetmez, yetermi? Alada orun ýok. Bir, el yeterli. Arzuw ýolla, ansap goşa ganatly. Aladan aýyr, bahamatly. Garal, ogodan toy, çadyry, ýagty dul, arzuw ýolla, hyzmatlaryň bar full. Toýuňda bolmasyn diýseň mesele, nomer belle, telefonyň al ele. 63 74 44 44 ynhaşy belgi. Aýla, ana maňa jaň gel. Alo. Oğlum toy etjek bolýar. Bolly. Aladağım nol. Size hyzmatda bar. Meşhur Arzuw ýa.